Allajan, saňa el açyp ýalbarmak nähili uly kerem. Haýp men şeýle mümkinçilige giç düşündim. Allajan, özüňe ynanmagy seni söýmegi maňa miýesser et. Kalbymy iman yşgy bilen doldur. Imansyz galmakdan hem-de huzuryňda ýazykly bolmakdan meni halas et. Maňa öz söýenleňi söýdür. Halamadyklaňy halatma. Toba gapysyndan girensoň gaýdyp yzyna dolanmajaklardan eýle. Myratjan, Efe biziň gapymyzdan girip bilmeýän bolsa, oň hökman bir hikmeti bardyr. Allajana şükür, indi oňa düşünýän eje. Myrat, oglum sen näme işleýäň? Hiç zat. Haýsy birinden başlajagym barada oýlanýan eje. Sag bol eje, eliň dert görmesin. Noş bolsun oglum. Goýber meni Baýram daýy, goýber meni Haý, hiç zat ogry edemok. diýsän, ýör ejeň ýanyna, ýöre, ýöre diýýän. Goýber meni, goýber. Ýeri ýör. Ýör hany, ýör. Goýbersene-ow, Baýram daýy. Ýumruk ýaly bolup ogurlyk edýäňmi? Ululaňda nähili borkaň, ogry bomyň? Iki sanjak almalamda näme bolýamyş? Ýene gürleýärem-aý, şonda-da gürleýär-eý, näme gürleýäň? Dur, dur, näme bolýar, Baýram aga? Tekjeden gözümiň alnynda zadymy ogurlady. Näçesini aldyň? Hany görkez. Bu gezek günäsini geç Baýram aga. Ýene bir gezek şeýtse duýdur-a. Men puluň ugruna edemok, Myrat. Ýok agam, al. Al şuny. Men pul üçin edemok diýýän. Al agam, al şuny, al. Sen şeýdip bulary ýaman öwredýäň, Myrat. Ogurlyk aýyp iş dälmi, inim? Al şulary. Gaýdyp ogurlyk edäýseň gaty erbet bolar. Ýekeje alma üçin ömrüňe tegmil düşer. Ýoldaşlaryň mekdebe gitse, sen tussaghana gidersiň. Gaýdyp ogurlaýmagyn bolýamy? Seret. Şu ýer biziň öýümiz. Bir zat küýseseň, puluň bolmasa-da ýanyma geläý bolýamy? Gürleşdikmi? Hany onda. Myrat. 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 Irdenden bäri senden bir geň taňlyga bar oglum. Eje bilýäňmi? Men dokuz ýaşymdadym. Seň doganoglanyň Ýahýa daýylara gitmänmidik? Kölli diýilýämi şo ýere? Köllüdi, hawa. Ýahýaga näme boldy? Ir bilen o nirden ýadyňa düşüp ýör? Birinji gezek nirde ogurlyk edenimi ýatladym. Bu gezek gaty aňsat bolaýjak ýaly. O belli däldir, Myrat jan. Beýleki günäleň ýanynda iki sany alma dagy nämejik eje? Eýeleri iki alma üçin razy bolman durmaz-la. Arma bor ussa. Bar bol, Myrat. Ybraýym aga, şu gün dükanyň ulagy gerek bolarmy? Men äkitsem bolmazmyka? Al, alyber Myrat, arkaýyn ulanyber. Sag bol onda Ybraýym aga. Ahow, Myrat. Nähili-aý sen? Öz zadyňy menden soraýaň-laý. Estagfuralla Ybraýym aga. Başda amanat berlen diýmedikmi? Ýer sag bol. Bärde näme işiň bar? Myrat gulak as. Diňläsim gelenok. Myrat men ählisi üçin ötünç soraýan. Şeýtana uýupdyryn. Ýalňyş iş etdim. Tekepbirlik etdim. Gorkdum. Maňa näme? Saňa duýdurman gitdim. Ejeňe erbet sözler aýtdym. Yzyňdan birje gezegem barmadym. Efäň eliňden alynmagyna sebäp bolanam men. Ýalan şaýat boldum. Bu zatlary maňa näme üçin aýtýaň, Suna? Sebäbi toba etdim. Menem sen ýaly toba etdim. Bolubilýä. Gaty gowy. Menden näme gerek? Meni bagyşla. Agam men gitdim. Bagyşlanmagy sen halaýan bolsaň, men näme üçin halamaýyn, Myrat? Gel gyzym, içerik gir, saňa suw bereýin. Gel. Kaka nädip beýdip bildiň? Iň bolmanda gününe goýup Efäni almaga mümkinçilik bermeli ekeniň. O çaga Myrady kakasynyň ornunda görýär. Merwe, onsuzam Efäň kakasy tussaghanada. Aýdýanyň dogry bolsa näme üçin Efe Myrat diýip depip dur, ä? Wah, gyzym, çaga ýaňy alty ýaşynda, sen bolsaň 25 ýaşyňda. Alty ýaşlyň akyly bilen hereket etmeseň gowy bor. Şol adamy iş edinmäňde başga iş-aladaň gitmeseň. Aýdaýyn seni hassahana düşürsinler. Men rugsatly. Giriberiň. Serkerdäm, Läle bakja çagalar öýünden bir çaga gaçypdyr. Irden bilipdirler. Ol kimiň nämesi? Ady-sory bellimi? Efe Çelen diýýärler. Bolýa, gidiber. Ana, gördüňmi, Merwe hanym? Gorajak bolýan adamyň çagany gözüni gyrpman alyp gaçypdyr. Sen şol adam üçin ömrüňde ilkinji gezek kakaň ýüzüne gelýäň. Indi otur-da oýlanyp gör. Kakaň dogry aýdýamy ýa şo ogry? Rejep. Aklawja barlag rugsady üçin talapnama iberiň. Myrat ýalňyz. Çaga ogurlamak, hawa. Oglum, seň eneň-ataň ýokmy? Myrat daýym bar. Ýagşy onda, Myrat daýyň nirede? Eýgilikmi gardaş? Ýolda galdyňmy? Hä, döwüläýdimi? Menem göreýin hany. Sen mün-de gazyna bas. Bas. Ýene bir gezek. Hany itibem bir göreli. Bolmazmyka? Sow beýle. How, inim, sen yzky ulaga bar. Ulagyň roluny gönlemeli. Şoň üçin. Inim, adyň näme seň? Ogluňyz öýde ýok öýdýän. Ýok. Ol Efäni ogurlapdyr. Myrat beýle iş etmez. Efäni kyn günde goýmaz. Eý Allam! O barada hemme kişi hakykaty bilýärdi, men ýalňyşaýamkam dogan? Ýer bolýada. Çaga içerdemi? Men seň nirä barýany soramandyryn-a. Sagamy? Bolýa, bolýa. O bärde ýok, serkerde. Işiňiz gutardy öýdýän, rugsat berýäňizmi? Bular näme? Bärde bir topar at ýazylgyly. Bulara nähili düşünmeli? Olar oglumyň öz wyždanyny uran gandallary. O nähili? Bärde ady ýazylgy her adamdan gidip günäsiniň geçilmegini soraýar. Günäsini ýuwmaga çalyşýar. O muň üçin gaty gijä galypdyr. Geldik. Mundan beýläni özüm taparyn daýza. Gaýdyp öýüňizden beýle daşa gitme oglum bolýamy? Bolýa. Talyp, balam ýene ýolda galdyňmy? Ýönekeýje kemlikle. Ussa görkezse derrew bejerer, daýza jan. Daýza bü. Talypjan on bir ýaşynda bir ýere gitdi-de gelende şeýle bolaýdy. Şondan bäri ýeke sözem gürlänok. Äkitmedik ýerim galmady, çäresi tapylmady. Talyp, Menem Myrat. Taňry ýalkasyn oglum. Bele ýalkasyn. Daýza jan, men aslynda Ýahýa daýylara gelipdim welin. Metjidiň ýanyndan saga sowul, biraz ýöräňden soň ýene soraýarsyň. Taňry ýalkasyn, daýza jan. Bile ýalkasyn. Sag boluň. Senem sag bol. Alýo. Ybraýym aga? Bagyşlaweri, Jaň edip dur diýmäweri. Myrat heniz gelenokmy? Ýagşy gelen dessine jaň edewersin. Hawa, hany aýt. Seni bärlerik haýsy şemal getirdi? Şu töwerekde ullakan alma bagy bardy. Garşysynda-da lagşan öý bar-da. Hawa. Şo kimiň bagydy? Sen o bagy näme etjek? Menem mana şo bag üçin geldim-dä. Aýdyp beren nämäm bar-a? Hä, o bag Burhanlaň bagy. Häzir sen Burhanyň ýanyna gitjekmi? Razylaşmaga. Hawa. Hä, gowy edýäň. Öý şo bagyň ýeňse tarapyndadyr. Salam aýtgyn. Diýmek, alma meselesi-dä. Hawa. Ähmiýetsiz görünmegi mümkin, ýöne men şonda-da ýagdaýy düşündireýin. Gidip gör hany. Heniz işiň köp bor, ogul. Salowmaleýkim. Barma görüň. Waleýkimessalam, bar bol. Men Burhan Sezgini gözleýärdim. Hany ho ýerdäki daşa ber hany. Ulusyny, ulusyna ber. Ine boldy. Indi aýdyber. Burhan-a mendirin. Men size aýtjak zadym bardy. Hawa, aýdyber. Men kiçijekkäm kämahal şu ýere gelerdik. Ýahýa agalara myhman bolardyk. Şonda siziň bagyňyzdan, elbetde oglankam, alma alypdym. Ýagny soraşman. Hä, onda ogurlapsyň-da? Hawa, ogurladym. Men häzir sizi razy etmäge geldim. Kiçijikkäň-ä alma ogurlapsyň, indi ulalaňsoňam razylygymy soraýaňmy? Ähmiýetsiz ýaly görünýän bolmagam mümkin. Meň üçin möhüm. Ýok ogul, ol ähmiýetsiz zat däl. Ýöne men razy däl. O, o näme üçin? Saňa näme, meni mejbur etmersiň-ä? Serediň, näme isleseňiz etmäge taýýar. Çynym. Diýen zadymy edermiň? Ederin. Şoň üçinem şu ýere geldim-dä. Bolýa. Seret, men şu ýere çenli etdim. Şuny meň boýuma çenli galdyrarsyň. Soňam beýleki tarapa şular ýalysyny galdyrarsyň. Maňa şu ýerden bir jüňňül suw getir. Jüňňüli gowja ýuwup, soň doldurgyn. Alyň. Sag bol. Oglanjyk, sen bärde näme işiň bar? Myrat daýy ýokmy? Efe, sen näme üçin çagalar öýünde däl oglum? Men o ýere gaýdyp gitjek däl. Sen o ýerden gaçdyňmy oglum? Ýöne gulak as, hemmeler seni gözleýär. Sen zerarly. Hemmesi sen zerarly. Myrat daýymy göresim gelýär. Bolýar, Eşitýäňmi? Myrat daýyň häzirjik geler. Garaş biraz. Hany gel oglum. Sen näme ýatmadyňmy? Gabaklaňam çişipdir. Köp agladym. Wah oglum. Burhan daýy. Burhan daýy, diwar dynnym. Beýle bolsa gidiber. Gitmäkäm aýtjak zadyň ýokmy? Bar. Hany düş yzyma. Şu otlary sogrup çyk. Soňam Soňam şu ýerini agdar. Ýeri, gaýrat et. Men häzir gelerin. Gaty ýadaw görünýäň-le, näme boldy? Hoş geldiň, oglum. Eýgilikmi? Oň edýänine seretsene. Bagyna haýat aýlatdy. Üstesine-de ýerinem agdarmaly. Birje alma how. Bary-ýogy ýekeje alma. Bir almadan nämeler bolanok, Myrat. Ýadawlyk dagy nämejik, ol aýrylar gider. Şol alma otdan bolup, onam eliňe tutdursalar, şonda nätjek? Alla gorawersin, kim oda çydar? Onda çydap biljek işiňden gaçma. Onsoňam her bir işde hikmet bardyr. Belki bir alma bir alymyň hikmetine öwrüler. Dogry aýdýaň, Ýahýa daýy. Ýöne ol adam barha beterini tapýar. Sen kişiň hakyny boýnuňa alyp huzuryna barmajakdygyňa Alla söz berdiňmi? Berdiň. Onda sen öz hasabyň bilen bol. O hakyňy iýen bolsa, oň hasabyny Alla ýöreder. Ol aýal nirede? Bilmedim, ýaňam şu ýerdedi. Içerde. Gaçyp bärik gelipdir. Taňryýalkasyn dessine geldiňiz. Hany boluň. Hawa, näme, aýdyberiň. Ýaňja-da şu ýerdedi. Hanha, gaçyp barýa, ylgaň. Ylga görüň. Dur! Efe? Merwe daýza! Merwe daýza, meni halas et. Meni ýene olar äkitjek bolýarlar. Men Myrat daýymy göresim gelýär. O ýere gidesim gelenok. Bolýa balajygym, bolýa. Hä, ýagşy, bolupdyr. Hany düş yzyma. Hany, geç bärik şu ýerde otur hany. Eý Allajan. Bagyşlaweri. Aýby ýok. Eliň gabarça batypdyr. Aýrylyşarlar. Diýmek, sen meň razylygymy soraýaň-da? Hawa. Razy dämiň? Razylyk bermesine bererin welin. Hawa. Bolýa. Men senden razy. Ýöne meň doganymam bar. Bu bag biziň şärik bagymyz. Almalarda oňam paýy bar. Noş bolsun, noş bolsun. Razy. Dur! Myrat, dur hany, garaş. Hany al şuny. Şu ýerde doganym Urfaň salgy ýazgysy bar. Oňam razylygyny alsaň, onsoň bolany. Bar onda, ýoluň ak bolsun. Sag boluň. Hä. Birje munt. Me ýolly ýersiň. Efe jan, häzir çagalar öýüne gitsek. Ýok, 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 ýok. Soň Myrat daýyň baryp seni alsa. Ýok, meni oňa bermezler. Näme üçin bermesinler? Oňa ynananoklar. Ýagşy, eger ynandyraýsam näme? Ybraýym aga näme boldy? Efe. Efe näme bolupdyr? Gaçypdyr. Nähili gaçypdyr? Haçan? Men köçede yzyndan ylgadym. Efe diýip yzyndan gygyrsamam gaçyp gitdi. Bolýa Sona, boldy, bes et. Melek daýza! Wah, balam! Melek daýza! Oglum, gaty gorkuzdyň. Sen nirede bolduň? Näme üçin gaçdyň, hä? Nirä gitdiň? Hä? Sizi göresim geldi, Melek daýza. Wah, wah. Gyzym, begenjime seni ýatdan çykaraýypdyryn. Alla senden razy bolsun. Men Melek, Myradyň ejesi. Sen? Menem Merwe. Hä, ne, diýmek, Merwe sen-dä? Myrat daýym öýdemi? Ýok, Myrat daýyň ýok. Gyzym, gel geç, içerik baraly. Bu garagoly nireden tapanyň gürrüň berersiň. Ýeri, gel, geç hany. Eý! Hany, bar el-ýüzüňi ýuw, Efe jan. Seret, ähli ýeriň hapa bolupdyr. Häzir yzyna çagalar öýüne gidermi? Myratdan başga hiç kim ony çagalar öýüne äkidip bilmez. Olam ertirden bäri ýok. Eý, Hudaý! Allajan, özüň bize ýol görkez. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Hany seret, Merwe bize kimi getiripdir? Myrat daýy! Efe? Meni taşlama bolýamy? Efejan, senden kyn bir zady haýyş etjek. Aýt. Yzyňa gitmeli. Serkerdäm, Efäni getirdiler. Kim nämäni getirdi? Efe. Gidesim gelenok. Efe jan, biz saňa gowusy bolsun diýýäs. Onda men Myrat daýa beriň-dä. Efe, ikimiz näme gürleşdik? Ýeri hany? Hemmeler seni gaýgy edipdir. Hiç kimi artyk gynandyrman. Owal Alla, soňam size tabşyrýan. Sag bol Merwe. Käşgä elimden bir zat gelýän bolsady. Diýmek haýyrlysy şudur. Garaşyp göreris. Hawa, çagany tapdyk. Dessine sizi iberýän. Haýyş edýän, sag boluň. Kaka näme üçin beýdýäň? Men nämäni näme edýämişim? Adalatsyz garar ýaly bul adam saňa näme etdi? Seň hereketiň ar alýan ýaly bolup görünýär kaka. Merwe, biderek gürrüň etme. Men näme edeýin? Durmuş hyzmatlaryny gyzyklandyrýan mesele bi. Meň elimden gelýän zat ýok. Ikimiz näme edip biljegimizi bilýäs serkerdäm. Efäniň kakasyny işe çekip bilersiň. Öz garaýşyňy mälim etmegem bolar. Myrat bilen Efäni bir ýerde görmediňmi? Ejesinem gördüň. Melek hanym oňa çagalar öýündäkiden has gowy sereder. Şeýlemi? Diýmek, sen ol adamlary kakaňdanam ileri tutýaň-da, Merwe hanym? Bolýa, men elimden gelenini ederin. Ýöne meňem bir şertim bar. Näme sebäp bilen bolsa bolsun, şol adam bilen gaýdyp duşmarsyň. Myrat ýalňyz durmuşymyzdan müdimilik ýitirim bolar. Düşündiňmi? Düşündiňmi diýýän? Müdimilik ýitirim bolar. Uff. Hä, soňra? Melleginem agdardyp gül ýaly etdirdi maňa. Ellerime bir sered äje. O gabarçaklar Allaň halaýan gabarçaklary oglum. Ondan gowy näme bar? Dogry aýdýaň eje. Onsuzam Ýahýa daýy bolmadyk bolsa, göni yzyma gaýtjakdym. Bir alma ýeri gelende bir alymyň hikmetine sebäp bolýamyş. Ýahýa aga gowy aýdypdyr oglum. Eýgilikdir-dä Allajan. Allanyň işine sered-ä. Alýo. Allajan saňa şükür edýän. Eje, näme boldy? Ertir irden bararys. Taňry ýalkasyn, sag boluň. Sag boluň. Nirä eje? Oglum, geliň-de Epäni alyp gidiň diýýäler. O nähili? Kakasynyň razylygyny alypdyrlar. Bizde boljakmyş. Gapyny gulpladyňmy, oglum? Hawa, gulpladym eje. Ýöne sorap dursuň-la. Maňa käýinme, elim-aýagymy ýitiräýdim. Beýle gowy görýänimizi bildirsek, ony depämizden düşürip bilmeris. Düşürjek bolýanam ýok. Ah, balam, o meň ikinji çagam-a. Oho, onda biziň köwşümiziň daşarky zyňyllygy-da. Be, özüni çaga bile deň tutýar-a, jöwi. Begenýäňmi, Efe? Hawa, begenýän. Häzir gelerler. Efe! Oglum! Melek daýza! Ah, balam! Gaty süýji bolupdyr. Hoş bolsun balam. Isleseň ýene bişirip bererin. Balajygym-a meň. Eje maňa rugsat ber. Şu gün zerur işim bar. Nämä gyssanýaň oglum? Ilki dükana, soňam almaň hasabyny bermäge gitjek. Göreli Burhan begiň dogany menden näme isleýärkä? Alla ýaryň bolsun oglum. Ämin. Gyzym çaý-paý içjekmi ýa ajygýaňmy? Aç däl sag boluň. Ertiriň haýyr. Ýör sen daşary çyk. Sona. Gözümiň içine seret. Seretdim. Maňa ýalan sözleýäň. Çypbakaý çynym, ýalňyşyma düşündim Myrat. Ant içýän. Özüňe döreden mümkinçiligiňi meň üçinem döret. Meň senden tapawudym näme? Maňa adalatsyzlyk etme. Ýagşy. Gir içerik. Meň biraz işim bar. Sen Ybraýym aga kömek edersiň. Sag bol, Myrat, sag bol. Wiý, sen nirä? Ertiriňiz haýyr. Arfan Sezgin sizmi? Hawa aýdyberiň. Meni doganyňyz iberdi, Burhan daýy. Ýeri onsoň? Meň size bir bergim bar. Şoňa razylygyny almak üçin geldim. Bagyňyzdan alma ogurlapdym. Çagalykda. Oraza baýramynda. Haýsy ýyl? 81-nji ýyl öýdýän. Göm bol! Göm bol diýýän! Eý Allam! Näme üçinkä? Men näme etdim? Irfan daýy, gapyny açyň! Allaň hatyrasyna gapyny açyň! Çagadym, ýalňyşypdyryn. Razy bolmagyňyz üçin näme diýseňiz edeýin. Rugsat ediň. Ýalbarýan, Irfan daýy, açaýyň-da! Hany aýtsana, ol adam kim? Açyň gapyny! Irfan! Irfan! Rugsat ediň, öwezini töläýin. Men razy däldirin. Erbetligiň üstünden barmakaň göm bol! Git! Näme edendigimi aýtman, ýekeje ädimem ätmen. Göm bol diýýän saňa, göm bol! Git oglum! Git şu ýerden, git oglum! Allajan! Men näme etdim? Bir alym üçinem bir adam öldürilermi diýsene. Näme etsemkäm? Uf, Allajan, uf. Näme etdimkäm? Eýse Burhan daýy bilen gohlaşdylarmyka? Belki şo günden bäri gatnaşýan däldirler. Dur, dur, näme boldy? Näme bolýar, ho? Oglum, gelen gitmeli dünýe bi. Sanalysy bolandyr. Allajan günälerini bagyşlawersin. Beýle gaty gynanmazlar. Men zerarly dogan bilen razylaşman gitdi. Nirden tapýaň beýle gepi ogul? Yrfan bilen Burhanyň içen suwy aýry gidenokdy. Dogry, Yrfan şähere göçmekçi bolanda, Burhan gaty gynanypdy. Ýöne beýle öýke-kine ýokdy, bolsa biz bilerdik. Öýkeli dälmidiler? Ýok, ogul. Ýöne Yrfan obany halamazdy, dogrusy gelmezdi. Obadan gidenine 20 ýyl-a bolandyr. Onda men gideýin. Nirä, oglum? Seni hiç ýere goýbermen. Hä, ýöne ejeňe duýdur, alada edäýmesin. Bolýa, jaň ederin. Yzy ýarasyn. Men senden razydyryn. Ata! Hany gel, hany gel, meň akyllyja agtygym. Agşama çenli goýsamam bagda oýnar oturar bi. Sen bagymyzy gowy görýäňmi? Näme işläp otyrdyň, hä? Kebelek gözleýärmidiň? Hany ataňa gürrüň ber. Hany gel şu ýerde oturaly, hany gel. Talyp. Kim bilen gürleşýäň, ogul? Talyp. Talyba näme bolupdyr? Talyp nädip lal boldy, Ýahýa daýy? Belli däl. Baýramçylygyň bir gününde öýden çykyp gidipdir, dolanyp gelende-de şeýle bolupdyr. Haýsy baýram? Neme, sizem bärdediňiz-ä. Ýöne sen nirden biljek diýsene. Arma. Talyp senden bir zat sorajak. Sen nädip dilden galdyň? Ýa Irfan daýymy? Talyp! Talyp! Gulak as! Talyp! Talyp eşidýäňmi? Talyp! Talyp! Dur! Talyp! Maňa seret. Gulak as. Men zerarly. Men etdim. Şo almalary men ogurladym. Ýöne taýagy iýen sen. Kim bar o ýerde? Göm bol! Gaçma! Dur gaçma! Sen hiç zat göreňok bolýamy? Dur gaçma! Men edemok, men edemok. Sen bol, sen bol. Sen ýene ýalan hem sözleýäňmi? Men edemok. Men edemok, men edemok. Men edemok. Men edemok. Talyp. Gardaşym. Men men edemok. Wah, meň ellem döwlen bolsady. Urmadyk bolsadym. Beýle boljagyny nireden bileýin? Men nireden bileýin? Bu gelip men etdim diýende men näme etjegimi bilmedim. Köp oýlandym. Näme etsemkäm diýip köp pikir etdim. Näçe ýyllar geçdi. Hut öz doganyma-da saňa edenimi düşündirip bilmedim. Kabul etseň, saňa bir zat bermekçi bolýan, Taryp. Bu ýer indi seňki, Talyp. Şu öýem, şu bagam. Etmişimiň öwezini doljagymy, dolmajagymy bilemok. Sen meni bagyşlarmyň? Talyp, menem näme isleseň edeýin. Günäm juda uly. Näme jeza berseň razy. Meni bagyşlasaň bolýar. Menden razy bolsaň bolýar. Men razy. Menem hassahana barýadym. Seni bärden tapaýdym. Hemmesi üçin saňa taňryýalkasyn aýtmakçy bolýan. Maňa ynananyň üçin, Efi üçin, gaýratlylygyň üçin sag bol. Sag bol. Gaýdyp seni ýolumda görmäýin. Ýolumda durma. Bir çörek bersene. Baş üstüne. Alyň. Arma weriň. Bar boluň Melek hanym. Öwran daýy gözüňi ýum. Indi açaý. Hany bil haýsy elimde. Şonda. Bilmediň. Aýak üstünde dursuň-la otur-a. Şonda. Bilmediň. Melek daýza gözüňi ýum. Indi aç. Hany bil haýsy elimde? Şunda. Bilmediň. Ýene bir gezek gözüňi ýum. Indi aç. Şunda. Bildiň. Onda men-ä gitdim. Hany ýene bir gezek. Biraz işim bar. Onda sag boluň. Oglum, maňa birazajyk azar berme hany. Ybraýym daýy. Ybraýym daýy, gözleňi ýum. Sona? Sona! Sona, dur hany. Gyssanýan Melek hanym. Gyzym, dur-a. Gyzym, garaş hany. O näçe kişiniň yrsgallygyny bileňokmy? Islese Myradyň özi saňa berer. Ýöne beýdip aýtman alma. Sen maňa ogry diýjek bolýaňmy? Sen nähili biedep aýal, ä? Onsuzam sen zerarly Myrat bilen aýrylyşdym. Gyzym, agzyňdan çykanyny gulagyň eşidýämi? Bu nähili söz boldy? Maňa töhmet atýaň. Allah gorasyn. Gulak as. Men seň aýbyňy ýüzüňe-de basmak islämok. Jar etmegem. Gel, aramyzda diňe gowulygy. Gelme golaýyma. Utanman töhmet atýaň. Aýyp bolar. Melek hanym. Melek hanym. Melek hanym! Melek hanym! Melek hanym! Kömek ediň! Kömek ediň! Myrat! Myrat! Ylga Myrat! Näme boldy? Ejeň, Melek hanym, ylga! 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 Eje?